Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz şol Orsiýadan Ukrainada alyp barýan söwgeşi, Ukrainadaky bolup geçýän wakalar we ýagdaýlar hem de şu Ukrain meselesi bilen baglanyşykly ýa-ni Amerikan kömegi ýa Ýewropa birleşigindäki ýagdaýlar ýa-da NATO ýararlary şonuň hemmejigini bir gepleşikde size bir maglumat ýa informasiýa hökmünde bermekçi bolýan. Sebäp biz Ukrain meselesine bir 2 ay bäri göni gatnaşamak, sebäp başga işler bardy. Ýöne size de şu bolup geçýän ýagdaýlar barady, biraz informasiýa bermekçi bolýan. Onu gelin nämeden başlaýly? Ene 3 aýdan alaýyk 2 ýyl bolýar-da Orsiýadan Ukrainanyň üstüne eden göni çoluşunu. Şonu ıglan edilipdi. Bular Ukrainany ýa-da Kiýewi 3 günüň dowamyna basyp almak niýetleriniň barlygyny. Ýöne 3 ay hem 2 ýyl şol uruş dowam edip gelýär. Dünýäde özüni dünýäň en güýçli ikinji goşuny diýip atlandyran Orsiýa belli bir bölegini basyp aldy. Ukraina we şol ýerde durdy. Näme bolup geçdi? Uruşun ýagdaýyna aýtylsa şu taýda Orsiýa çözümni Ukrainany ýa-da Ukraina halkynyň garşylyk görkezjegini gaty pes derejede diýip hasap eden çözüş etdi. Oňa da esas bardy. Näme üçin? O Ukrainanyň belli bir böleginde rus dilli Ukrain grajdalary ýaşaýar. Ya da Ukrainanyň içinde ozal SSR döwründen galan ýa-ni Orsiýadan KGB gullugynyň işgärleri ýa olaryň şugulçylary ýa agentleri ýa Orsiýada biznesi bolan söwdegarlar garaz bir topar adam bar ýa şol Orsiýadan üstü bilen ýa-ni Ukrainadan ýa-ni Türkmenistanyň gazyny şol sany geçirip Ýewropa satan bir topar emellerler var. Bulan hemmesi Orsun tarapyna çykyş edensen şonuň üçin bir pikir etdi. Bir 2 günüň içinde basyp alar. Ýöne o diýeni bolmady. Ors halky öz garşylygyny görkezýär we görkezip emgelýär gelecekde de görkezip görnüp dur. Ýöne bärdi bellep geçmeli zat güýçler dengdel. Onu men ozalam aýdypdym, ýene bir gezek nykta aýdýar. Orsiýada 150 milliona goly ilat bar. Ukrainanyň içinde şu mahal ilat sany 30 milliondan geçen. Demek 5 esse goly ilat köp Orsiýadan birinjiden. İlat sanyny alanda Ukraina garşysyna olur her günde 1000 adam 10 adam ors tarapyndan gyrlaýanyna da olary bildirýän kän bir emesi ýok. Ya da aladasy ýok. Olar ölen üçin o gamçaky oturun ýa matamçaky oturun Orsiýadan hökümeti ýok. Orsiýa tarapy gahrmançylykly söwgeşip dur, öz territoriýasyny goramakda we basyp alynan territoriýalary azad etme uğruna bir ýyl 9 ay bäri günlük göreşip oturýar, söwgeşip otur. Göreşemde ganyk söwgeşip otur. Ýa-ni onsoň Orsiýa tarapyna ýara usullugy bar. Adam usullugy ne bäşetde diýip aýtdyk. Ýara usullugy şonça badyr sebäp näme üçin SSR ýykylandan soň Ukrainanyň elinden ähli ýadro ýaragyny aldylar Orsiýada geçirdiler. Şol 94-nji ýylda baglaşylan şertnamanyň esasyndan. Şol şertnamanyň ähtiýarlylyk bilen bozanan ýene de Ors tarapy boldy. O barada men size ozalay aýdyp geçdim. Ondan bu taktiki uruş ýaragy bolmansaň, atomly bomba ýaraglar bolmansaň, Ukraina Orsiýadan garşysyna bir duran bir uly güýçem däl bolup görünýär. Ýöne bular halkyň gahrmançylygyny unutdular, Ors tarapy pikir etdiler, bular gül bilen garşylarlar. Ýok, o bolmady. Ýöne ýa-ni Ukrainanyň ýarag ýetmezçiligini Ýewropa birleşigi, Amerika, hatda şolar üstün etip başlady. Ýöne bular Ukraina tarapynyň haýyş eden ýa talap eden ýarag sistemalaryny bermän ýa üstün etmän, uzak atylýan ýaraglar bermän, bir aýdaly 50 kilometr, 70 kilometr aňyra gitse, şoňa atýan toplary berdiler.
Ukrayna tarapına bolsa 200-300 kilometr atýan topla gerekli sebäp nämeden esaslandyrylýar? Muny men aýdyp beren. Orsiýa tarapynyň bazalary, ýani üpçün edýän gorlary, eskalatlary uruşun liniýasynyň söwüşki diýen ýerden 200-300 kilometr aňyrdadyr. Goýol nebit gaz ambarlary bolsun, ýara ambarlary bolsun, o frontyň gapdalyna däl, aňyrdan getirildi. Ukraynalarda bolsa şol aňyrda ýatan ambarlary atyp urmagy ýarag ýok. Şonun bular Amerikadan haýyş etdiler, ola bermedi başda. Siz Orsiýadyň içine atmaňyzda şol uruşun liniýasyny nakyny duran düşmanyňyzy atmagy şu ýarag ýeterlik diýip şonu berdiler. Ine şu ýaraglar bilen mene Ukraina halky bir ýyl 9 aýlap söwüşip gelýär. Soňa waka soňky ýani ýaz aýlaryny şu 23-nji ýylyň ýaz aýlaryny Orsiýa dolu toktadyly. Bärki ştat geçip bilenek o Ukraina territoriýasyny almagy güýji ýetenek. Onsoň garşylykly hüjüm diýip elan edildi. Ukrayna tarapy garşylykly hüjüm edip Orsun goşunyny Ukraina territoriýasynyň çykarmak maksady bilen gurunalan harby operasiýalar geçirilip başlandy. Ne derecede üstünlükli bolýar ol operasiýalar? Ukrayna goşuny ýa süýşürip bildimi, ýa serpikdirip bildimi Orsun goşunyny? Bu taýda wagtyň geçmegi bilen görünip duran zat şunu doğruluğunu aýtsak, ýok diýip aýtmagy bizde esas bar. Näme üçin? Şu Tomosky hüjüm mewsumynda Ukrayna tarapy kän süýşde bir gün aýtdylar 300 metr süýşdiler, eýleki gün aýtdylar 1 kilometr süýşdirdiler, ýani serhediýe ýa fronty Orsun elinden aldylar. Ya aňyr geçen maglumaty men bilýän bir günni 5 kilometrden aňyr geçen akdy. O nähili kilometrler ýöne onu aýtmak gerek bol. O asfaltyň üstünden 3 kilometr, 5 kilometr 3 minutda geçip bolýarda. Emma uruş gidip duran ýerde meni bagryň bilen ýer okolap, ýani depäňdenim ýagyp dur, okmy, snaryadmy, bombamy ýerlerde ýani gömülge ýatan minalar onu geçmek üçin 3 kilometr belki 3000 adam wepat bolmalylar ýa 5000 adam. Bu uruşun şerti şeýlere. Şoň üçin bilenem hüjümi toktady inni. Näme üçin toktady? Onu men aýdyp geçdim, ozal bir köç ýerde ýanky şol Orsiýa tarapy inni aňyr geçip bilmejegini ýa alyp bilmejegini göz ýetenden soň bütün Ukraina onu şu alan ýerlerine garym alyp başladylar. 6 hatara gorog liniýasyny gurdular frontda. Frontyň liniýasyny. Birinci hatar, ikinci hatar, üçüncü, 6 hatar. Her hatarın arasyna dolu minalap çykdylar. Şu hatardan diňe ýyda gaýtmak üçin bellice küçücük ýodalar var. Şo bilenim şo goşun eger ýyda gitmeli bolsa da, şo ýodajyklardan çykyp ikinci hatara geçmeli, üçüncü hatara ýyda çekilenedi. Şo 6 hatar ine gorog liniýasyny gurdular orslar. Her hatarda da getirip teknikany, tanklaryny, zatlaryny, puşkalaryny, uzak atýan ýanky snaryadlaryny, reaktivli bularam şu taýlarda gömüp goýdular. Indi Ukraina tarapy hüjüme geçdi. Şu birinji hatary böwsmek üçin näçe ming adam ýetirýär eser. Birinji hatar böwsüm diýene ikinji hatar bar, ikinji hataryň ýanynda üçüncü hatar bar. Bir belli frontyň bir belli ýerine bir hatar böwsmek üçin şu taýda adam etkisi gatykän bolmaly. Men bu taýda sanap oturmaýyn ýöne gatykän diýip aýdyn, bu müňlerçe adam wepat bolýar esker. Şu bir liniýany bölmek üçin böwsüp geçmek üçin. Şoň üçin bilen gaýtagyny beriş ýa hüjüm ediş güýji gaty pes boldy. Ukraynalar öňde goýan maksatlaryny, harby maksatlaryny ýetip bilmedi diýip aýtmagy menne şunkun esas bar. Eger şol maksadyna ýetiren bolsa şunkun Krym ýarymadasyň boşadylmaly, Lugansk bilen Donetskym ýygyna Ukraina gaýtaryp alınmaly. Ýöne şol zatlar bolmady. Näme üçin? Birinciden şol ýarag ýetmezçilik üçin, ikinciden
Şol yurdun içinde yan aytıp geçtim, kolaborantlar var dip, şol ortada hizmet edecek adamlar. Häzirim var ortada Ukraina hökümetine de, hakimiyetine de, parlamentine de, dörlü guramalarına da var. Oğlum, ine acım orta hakikat. Edil bizdeki aliyadı. Bari hani Türkmenistan'ı kim şumal hükümette otuyor, koşudurmak için ortada hizmet ediyorlar. Şoları satılırlar. Şolun üstü bilen gün güzeranı dolanıp haram baylık toplayıp otururlar. Dürlü derecedeki yol başlar. Kurban ola yetdiyen çayda var. Müngläp pagon götürüp verirler var. Yine beylikisi var. Ne var. Ukrayna'da da edir şolar yandayım. Olar barşa Ukrayna'da yeňilmegini isläp ortada kömek etjekler. Ene şolarym ýanky bir ýerde goşulan duran ýerine aňyrkylary şuwullap habar berdiler orta tarapyna. Ya ene şu ýerde gowşak tarapyna aýtdylar. Ya hüjümün geçjek wagtyny aýtdylar. Nirde nähil tehnika dur, onu aýtdylar. Ondan ýurtdaşyndan ýa dünýäden gelýän ähli humanitariýa beýle kömek pul kömeklerini ugurlan adamlar var. Ene milyardlarça dolar uğurlanıp durna. Emmecinin üst saçılıp duruşu ulkun. Ene ömede Ukrayna'nın hakimiyetinde işleyen yani kolaborant haramda adalan edip oturan iş. Ene bilim elbette devletin howpsuzlygyna gaty ol täsir ediyor. Ya yeňişe. Onu goşan asıl yeňişi ýa çektir ýalan. Bu aýmal wagtyny. Dolanıp bilmeselere mizine ýöne olar şo yarasynyň, samanasynyň suwy berenýän düşünje var ya söz var Türkmen. Olar ene şo kolaborantlar şonu edip. Indi mundan daşgaryna ýene de bolup duran ýagdaýlaryň biri Amerika'da esasy sponsor 100 milyarddan geçti onun Ukrayna eder kömegi. Pul kömegi, yara kömegi. Son devam ettirmek için täzeyle büdjet goşmaly, girizmeli şonu. Emma Amerika'da iki bölünmü. Onu aýtmak gerek. Respublikan partiýa var, Demokratik partiýa var. Amerika'da iki partiýa var. Şunu birege garşy durýaly köp ýerde saýlaw bolsun islep, ýa-ni bilen kongresinde bolsun, ýene bir ýerde bolsun. Ana sol adam sanyna bağlılıkta olur birege garşy durýarlar. Inni ýa-ni Demokrat partiýaň ýol başçysy şuň kun prezident Joe Biden, Respublikan partiýaň ýol başçysy Joe Biden gelmäkä prezident bolan Donald Trump. Bir Respublikan partiýaň lideri. Sol Respublikan partiýaň agzalary olan diýýänleri Ukraina biz ýeke köpügem ýa gara şaýlygym kömek etmeliler diýdi. Goý özü uruşdun, görüşdün, söwüşdün özü işi biz şoňa goşulmalylar. Biz şolara harçlajak pulumuzy biz öz halkymyza harçlamalylar diýdi. Bir tarapdan olarda esas var. Şunça 100 milyarddan gowrak pul uğratdyk. Şoň bir bölegini ýanky Ukrainanyň içindäki ogurlar jümleler iyi barlylar, ogurlap iýdiler diýdi. Ýok etdiler diýdi. Şoňa hazabat beren haklar diýdi. Olum bar. Ýöne beýleki tarapdan eger şu gün Ukraina kömek edilmese, erti Orsiýadan Ukrainany basyp aljagy görünüp dur. Şep güýjü gatken İlat sanıken, on aladasyna da däl, näçe ilat garyldy. Ukraina tarapynyň berýän maglumatyna görä, Orsiýa tarapynyň şu 1 ýyl 9 aýyň dowamyny ölen, wepat bolan, ýok edilen Ors goşunynyň sany 320 miňden geçýär diýip berilýär. Şonça adam ölen bolsa uruşda Orsiýa tarapynyň diýmek yaralylan sany hiç olmanı 3'e 4'e köpeldäýmeli. Uruşda şeýle. Demek Orsiýa tarapyndan 1 milyon 200 000 adam hatardan çykarly diýip hasap edäýin. Näme? Ol elsiz, aýaksyz, ýa göwresi eleme deşik bolup gelen ýarawsyz adamy bir döwlete dertdi. Biz ozal gördük de o wan urşunyň veteranlary. Wepat balalarymyzyň sany 15 000 diýip görkezdiler Owganistanda. 14.901-den tegelep aýtsak 15 000. Olam dogruda köp bolmaly ýöne hökümet tarapyndan aýdylan maglumat şol.
Eni 15 min bolanna da şol uruşa gatnaşan Sovet eskerleriniň sany 10 ýylyň dowamında şol Awganystanyň 1 milyon esker geçdi diýip aýdylýar. Eni şol 15 min adam ýok bolan bolsa munyň 4-e 5-e köpersek 100 miňe goly maýyp bolup geleli bardy. Eni Türkmenistan alsak 335 ýigit wepat boldy. 770 sen birinji, ikinji, üçüncü grup boly maýyp ýa invalid bolup dolanıp geldi Türkmenistan. Ene Kızılca Respublikada. Ondan Soýuz meşhuruna näçe boldy? Onu ödüňiz netije çykaraýyn. So 280 milyon ýylatdan 4 milyona ýetmeýän respublikan ýigitleriniň şunçasy wepat boldy, şunçasy ýaraly bolup geldi. Urşa gatnaşanlaryň sany 22.400 bolan Türkmenistan. So Awganystyna 10 ýyl gatnaşan sany. Ortalar tarapyndan şunça ýetgi bar diýip Ukraina tarapy aýdy. Demek 1 milyon 200 min adam hatardan çykdy. Ýaraly bolup gelirler, şol döwlet eklemeli de saklamaly. Ortaýatda şunça harajat barmy? Ýa pul barmy? Şular saklamagy. Men ýok diýip näme üçin? Sebäp Sovet zamanynda şol Awganyň dolanıp gelirleri, şo berilen ýeňiligi üpçün etmäge harajat ýa pul tapylmady. Beni laşap baryan ortaýatda nerden tapylsyn? 1 milyon adam üçin çykdyjy. Şoň üçin ortaýadyň büdjeti indikile eýam şol saglygy saklaýyş eýam 50-60 göterim kemeldelipdir. Demek şo kemeldelen saglygy saklaýyşyň içine ýa şol uruşdan ýaradar bolup gelirlermi ýerýär. Demek şol ortaýatda şol çağı kesellermi, rak keselim beýlekimi olmum şolar edilýär hyzmatam 60 göterim aşağı düşmeli, 70 göterim şolar ýaly. Demek ol jemgyýet laşaja görünüp dur bu tarapdan. Ýöne Ukraina tarapym bardy. Bular öz ýetgisini aýdan. Bular garşydaşynyň kynaýdy, özüniň kynaýdyna. Men pikirim, ekspert hökmünde daşından görýän zadymy aýtsam, ortaýat çolaryna ýaşama halky şugun ol Ukrainanyň üstüne dürli raketalary, bombalary ýagdyryp durdy gece güni. O taýda diňe harbylar däl, o taýda garajdan ýa ilatam ölüp dur. Demek men pikir edýän Ukraina tarapyndan ýok bolan ýa wepat bolan ýa ölen adamlaryň sany ortaýadynkidan az bolmaly diýip pikir edýär. Sebäp olar çolaryna bir gyrdylar, bular ýygyna gaýtaw berende ýene de millet gyrylyp ýatyrdy o taýda. Aýdýan şol 3 kilometr boşaltmak üçin pesinden 10 min 15 min adam wepat bolýar her tarapdan. Bir pikir edip görüň, diýmek şu meýdan duruşuna jeset bolup ýaty. İki tarapyň eskeriniň jesedi. Şolar ýaly uruş gidip durganyny köşkli. Olan başta şol ortaýat öz diýeni gögörçek bolup ýadyňda düşýän bolsa ýa bolsa Bahmut diýip bir ýeme şäherçesi bardy. Şonu 8 aýlap zapt etdi. Ortaýadyň goşuny 8 aýlap. Ol ady bellemşa bir goşun şol ýa türmelerden 50 miň oğly ýemedi ýa-da türmede oturarlary şol uruşa sürüpdir da hiç bir taýýarlyksy. Olardan aýny nam nişany ýok. Şol diýri galynyň öleniken şo 50 miňden belki galyndyr, diýri galyn bolsa 5-10 miň. Galyn şo taýşa Bahmutyň etegine wepat boldular. Şo Bahmuty almak üçin ortaýat tarapyny şo taýda görmek bilemek 50 miň, 100 miň eser wepat boldy ýa adam. Şo jagada bir şäherçäni alym etdiler, o boli. O şäherjeden nam nişan galmady, tepteki jaýlarym ýok, beýleklerim, hemmesi bombalany, snaryat, raketa bilen gitdi. O magarlyp. Putin'e ýene bir ýeňiş gerek. Olam näme bolupdy? Soňky 2 aýda Avdiivka diýip bir şäherçe bar. Olam şol Donetsk oblastynyň bir çetinden. Şo taýda gany küçükli söwüşler gidip dur. Ukraina tarapynyň berýän maglumatyna görä şu aňyrdan ortlar gelýär da aýdy 100 adam ýa 1000 adam ataka öňe çykýar. Bular Ukraina tarapy pürreleýär bol. Ýene de 10 minutdan ýene de şol 1000 adam aňyrdan çykyp gelýär. Şolaryň jesetleriň üstünden böküp geçip bularym ataka gelýär. Bularym ýok diýär bol ýene 1000 adam gelip durdy ýa 100 adam. Günüň gününe şolar ýaly ýardy.
Ortaya tarapy ýa-ni puşaşyny mäsa diýär ine okun eti diýip aýtsa, öwelen etini mesarufkadan geçirip oty öz halkyny. Olaryň gerekkä. Olaryň köpesi ýa-ni gaýdyşmaýan türmede çıkanlar olur kim olur hosarlyk etsin. İkincisi yankı olur şol çağır oyunlar deski domdan gelirler. Olun apsa kanun sorucuk adamım yok. Üçüncüsü şu gelýän uruşa gelýän adamı şu meyletin yerlerin orta tarapından olar şol döwlete bergisi var adamlar. Banktan alıp bilen kreditten alıpdır özürüşmäde ýagdaý ýok. Eger sen uruşa gitsen şu kreditlerini ýapýasyk ene şolary goýun kamat edip ýygmaýar. Ondan birden öläýsäňiz, ýerinde galan ejeň barmy, aýalyň barmy, çağıryň barmy, orada biz 6 milyon Rus rubl melliýetdir. 6 milyon Rus rubl nähil bolup biler bugun kun $1 80-90 rubl bolýan bolsa, şonu köpeltik göräýin, şol näçe ming dollar bolýan. Ýöne ahyrky soňuny ol rublam kagyzy, ýa pulum kagyz. Adamın ömrünü pul bilen ölçýärler. Soňa da ors halky kaýyl bolup uruşa gidiýär. 6 aýlyk kontrakt bilen kim ölse şol ölsün, belki men ölmän diýri gelerin diýen ynam bilen gidiýär uruşa. Habary ýok, olar şu 100 adam ölenden soň ikinji 100 adam bolsa tak gitmeliginden. Şeňmi? Orada puşuşny mäsa. Okumagyny atylan ine döwlete gerekmejek adamlar. Men şey diýip düşünýär. Şol ikinji Jahan Urşunyna da şol faşistlerin öňüne ine orta tarap bilen halklamada tanır. Türkmeni, Özbegi, Gazagy, Täjigi, Azerbaýjan kim alay? Şol beş adama bir tüpeň bilen ýa biz ataka giderdik bilen ýatlan Riýaşul bilen men tanışyp boldum. Bundan bir 50 ýyl boldy 70-nji ýyllarda. 5 adama bir tüpeň. Bir şu tüpeň bilen atya ya ataka diýse ölenden soň ikinji barp şu tüpeňler şu tüpeň bilen atmaly nämetlere tarap. Şeýdip şu ta o 5 adam gyrylýan şu tüpeň ortada dur. Başga tüpeň ýaragy ýok. Ene soň şol ikinji front açylyp Amerika ýara urudyp başlany, şondan soň o hem Sowet goşuny ýa-ni hüjüme geçip başlady da. O barada da taryhda bir aýdylan zat ýok. Lend-Lease ol bi soň biz eştiqallykda ene bundan bir 30 ýyl ozal açyly bir zatlan ýydy. SSR ýykylandan soň. Ene şular ýaly ýagdaý bilen ene bilerim şu şol 40 çetdäki milletlerini okumagyny berwati, sebäp olara da territoriýa gerek ene türmedäkiler boşatdy 50-60 miň adam ene ölüme berilen bolsa diýmek 50-60 miň adamlyk ýer boşady türmelerde. Diýmek olary iýmit bermek gerekär, saklamak gerekär. Şeňmi? Ya ene uruşa giden bolsa 300 miň adam şumal ýogaly ölen bolsa diýmek bilerim men ertesi gün pensiýa almalylar. Pensiýa ýok. Sebäp şumal ortaya ta ýemedi men ýalňyşmaýan bolsam men düzeltip bilerim. Ya 60 ýaşa bar insan, ya 70 ýaşa bar insan. Şu ikisiniň biri men ýalňyşmam gatymyn 60'a garantirim. Belki 70 ýaşy bar adamlar fronta çağırılıp bilinirdi. Ondan 60 bolanada pensiýa gelýär bilen wagty. Sen pensiýa almakam ölmeli bu şowra diýerler. Teradyn bilen edýär mekirligini ortaya hökümetiniň. Ene olaram Ukraina meydanyny dökün bolup ýatylar şuma. It bolsa iýim bolup, on ýygnaýan jetetler ýygnaýan adamam ýokdy baýdýarlar da Ukraina tarapdaky. Ene şu ýagdaýda bilinni nähil bolar diýip garaşyp otyrsa, eger Ukraina tarapy ýeňse diýmek beýleki ýa-ni SSR respublikalarynyň öňküres bu hemmejiginden orsiýetden boşanmak ýa azat bolmak mümkinçiligi bar. Boljagam görünüp durşanam etmekçi. Ähli halklar. Ilkinji bolup ana gazaklar çykar, soň türkmenler bardyr, özbekler, kyrgyzlar hemmesi soň gelir halklaryna aýdýarman. O hökümet ýol başçylaryny däl, men häzir oňa da dolanyp geler. Biz şoňa garaşyp otyr. Şoň üçin biz isleýär Ukrainanyň şu uruşda ýeňiş gazanmagy. Ýöne nähil bolar, nähil kynçylyklar, gany kölüp otyr. Şumal şol ertesi gün men öz bilýän zadym ýa duýýan zadym aýsam ertesi gün şol sany türkmen halkynyň azat bolmagy üçin şu gün Ukraina halky gany köp otyr. Öz territorial bütünligi üçin, öz konstitusiýasynyň goragyna çykyp. Şeňmi?
Bizim etmediği işimizi hana şuun kuun göreli olup Ukrayna halkı edip otur. Elbette, anam bar, bu zatların soňunyň Ukrayna halkynyň ýeňişi bilen gutarjygyny oňa dädir aýdyp berin, näme esaslarnyň bardy. Ýöne oň ýanyna ene bir Orsiýada kimler kömek edýän onu aýtmak gerek. Ene 10 sanksiýa, ýyldyna 10 sanksiýa girdiler Orsiýadyň garşysyna. Soňra şu bir ýyl 9 aýynda dowamyn. Orsiýada sudatlary satmak bolanak, Orsiýetden sudatlar satyn almak bolanak, Orsiýada sudatlary uğratmak bolanak, Orsiýet bilen şu arada gatnaşyk etmek bolanak. Kän adamlarynyň gönü garşylygyna da alynan sanksiýalar bar. Beýleki idaralaryň ýa-ni biznes strukturalyň ministrlikden garşysyna kän girdilen sanksiýalar. Ýöne şolar dogry güýjüni işleýän diýse men bir agzdan ýok diýip aýdyldy. Näme üçin? Şu sanksiýalar ýa-ni berja ýetmezlik üçin şu aýlagly ýollar gözlenilýärdi. Ene şol aýlagly gözleri ýollary da ene kömek edip oturan ýa aýlagly ýollaryň biri bolup hyzmat edip oturan biziň Merkez Aziýa Respublikalarymyz. Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan hem Türkmenistan. Şolong dördüsem gatnaşýar şol Orsiýada sanksiýany aýlanyp geçmäge ýa sanksiýada gorkadylan harytlary bular öz döwletlerine getirip soň Orsiýada uradýarlar. Hana ýazylgydyr. Şolaň edýän jenaýetleri. Wagty geler bulardan hem hasap soralar. Şoň üçin şuňky Orsiýet garaşylşy ýaly ykdysady taýdan dol aşak ýykylmady ýa çökmedi. Bular oşo ýara çykarýanyň sebebi göl kömek edip oturan birinjini Eýran. Ola gide oturan şu ýa-ni uçýan dronlary Eýran olary öpçün edip otur. Indi Orsiýetde şol dron ýasýan zawodum Eýran gurup bere, Eýranyň zawodyny şotak göçürýärler. Indi şo dronlara gerek çipler bar, ýa-ni mikroçip goýulýan şol elektronik enjamlar. Şolar ýemede telefonda da var, şolar ýa-ni telewizorda da var, şolary ullanyp şo dronlary işletse bolýar. Indi şoň üçin şol ýa-ni Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan şolar ýetişmeliginden ýa-ni şu zatlar satyn alýarlar da şu elektrik enjamlarny ýa telefonlar. 10'si 20'si alınan zatlar var. Ya 25 10'si bir zat alınıpdyr diýip ýemede var, mehem habarymyzda görüp bilersiň. Şular bir ýylyň dowamyna nädip bu döwlet içine getirip bilýär. Meselem Kazakistan bäşesi köp alýar diýdi, öňkü getiren elektronikasy. Nire karşılıyor? Bäşetde halk artdymy? Ýok. Şu gelýän harydy, şu içine girmeden ya ýorly gelýär ka Orsiýada goýýarly ya içine giren ay şoň alyjysy ya hojaýyny ýitgediş harydyň diýip başga birine satyp şoň üstünden ýene de Orsiýada çykarýar. Ýok, Türkmenistan haryt satdy diýip tutulan, Türkmenistan ýa harydyň şonusy satyp otur. Ana şol Teplicede öndürilen ähli hyýar, pomidor näme boldy? Hemmesi önüm gidip oturan. Gazyny neftini benzinini ana Gurbanullahyň soraman öldürni gerek muktar çıkarıp atýarlar hana Kazakistany, Özbekistany, Türkmeniň gazyny hana Gazprom Orsiýet satyp otur. Ol sanksiýany basmak ýa aýlanyp geçmekde näme? Şo pula ýene bular ýara satyn alýarlar. Onsoň göni tutulan ýeri bar, ozal habarda berdik. Ýa-ni Yemen aýlygyna 2 san gam saklanýar şu taýdany. Ya bir saklanan gemide iki türlü ýa-ni partlaýdyş jisimleri Türkmenistan'ı öňürlen Türkmenistanyň markaly haltalaryny tutuldy Amerikalılar tarapyndan. Oşa nirä idi? Şol ýerasty zawodlarda ýa-ni raketa ýasarmak üçin şo raketalar bilen meselem Israilli ýa-ni raket okunu tutmak için ya yenen bir yerde terör işini amal etmek için ullanılıyor. Yoksa partlatıcı maddeleri ne için ullanılıyor? Partlatmak için ullanılıyor. Hemen partladıp biler solar. Denize balık partladı ne olur? Adamlar yok atmak için ullanılıyor. Şonu gerek yemenim, değer dermanım uğradığın Türkmenistan oluptu. Hanının Türkmenistan'ın araştırılığı, hanının Türkmenistan'ın bir taraflığı diyen soru da çıkıyor. Yok abi zaten.
Biz aýtdyk, bizde hökümet hem ýok, bizde döwlet hem ýok, döwletiň işläpdiren ýekece pudagam ýok, konstitusiýanyň işläpdiren ýekece maddasy hem ýok. Ondan bir ýa-ni terror toparyň basyp alan, territoriýasynda ýaşap oturan hiç bir hak hukukly millet bolup durdy. Gysgaça şol Ukraina Rus uruşy şoň daşynda bolup geçýän zatlar teorekdäkiler aýtsak, şolardan ibaret. Ene de bir ştaýda jemleýiji aýtmam ýagdaý bar. Olam şu Orsiýadyň alyp barýan agressiw siýasatyny göz öňüne tutup, Ýewropa döwletleri Orsiýet bilen serhetlerini baglap başladylar. Bir bölegini ýa-ni Ors pasportly ilatyny çykaryp, ýurdundan çykaryp ýygyna Orsiýada deportasiýa edip başlan döwletler bar. Ikinciden, Ýewropa Birleşigine Ors registrasiýa nomerli ulaglar, avtologlar, näme ulaglar, agyr ýeňil maşin hiç birisi salnana. Ol bar eýem. Şugun gelen habara göre odala 4 sany geçiş terhet punkty. 5-nji Finlandiýa yapdy şugun. Näme üçin? Orsiýet tarapyndan hup awanýady. Ýük geçenap Orsiýetden ozalama ýapykdy. Şol Orsiýet tarapyndan gaçyp atalga sorap gelýän adamlaryň sany sajagy ýok. Şolaryň öňüne böwet bolmak üçin. Şu Orsiýadyň laşap barýanyň emesi netijesi şu. Adamlar ýurdun terk edip gaçyp başladylar. Ozal şu birinji mobilizasiýa geçiren öwri Putiniň ýurdu terk edenlerin sany 500 milyona ýetdi diýip aýtdylar. 500 milyon ýaş ýigit ykdysadyýa dikeltmeli adamlar Orsiýady terk edip gaçyp gitdiler. Ya göçüp gitdiler. Gaçyp gitdiler, göçüben diýmeli. Hana bir bölegi Gruziýa gitdi, bir bölegi Ermenistana gitdi, bir bölegi Gazakstana gitdi, bir bölegi Türkiýa gitdi. Kim nereden gaçyp atalsa şu tarapa gaçyp gitdiler. Innem ikinji tapgyr boljak şu mobilizasiýa ähli mumy diýip millet Orsiýadyň ýeňiljegini bilip görüp köpçüliklerini ýurdu terk edip başladylar. Oňun bir bölegi Finlandiýadan geçmekçi bolýar, Finlandiýanyň territoriýasyna. Bularyň petiklap goýdy, bize beýle adamlar gerek geldi. Öz içindäki orslary, ors patlary ýa ors garajlaryny olaryň çykaryp başlady. Şäp kolaborant olara da gerek geldi. Bärde ýaşap o orsa işläp oturarlar. Kime gerek? Şular ýaly ýagdaý bolup durşumal dünýäde men ozal aýdypdym da size ýurtdaşlaryna dünýä iki bölündi diýip. Kim bir tarapda bolmaly, kim o tarapda bolmaly. Şoň üçin şu tarap ahyr soň bir tarap ýeňmeli ýa beýleki tarap ýeňilmeli bolýar. Şu Orsiýet öz güýjüni görkezjek bolup Iran oňa doly kömek edip dur. Ýa-ni Hytaý onyň ýarym gildin ýa ýarym aýan ýagdaýda gollap otyr. O Demirgazyk Koreýa doly gollap otyr ony. 4-5 tane döwlet Orsyň arkasynda galan dünýäde Ukraina tarapynda bolupdy. Elbetde ortada durup seredip oturarlarym bar. Onu aýyrmak gerek gel ortada. Ýöne esasy güýçler 50 döwlet pesenden Ukrainany doly gollap dur. Ýeňiş kimin tarapynda bolar diýýäňiz. Şu Ukrainany gollayan döwletleriň içinde üçüsi ýadro ýaragly döwletler. Elbette düşünüp kırdı. Eğer hazır doğru mesverli dünýä uruşu başlansa, biz hem şoň içine girdik 14-nji ýyldan bäri. Dowam edip gelýär. Lokalny ýa-ni yerli uruş diýip aýdýar. Bütün dünýä tutuşmasa da. Hana şu mahar Palestina bilen İsrail'in arasında uruşu döredenem tutuşturanım İran bilen Orsiýet diýip açyk aýdyp atýar. Demek o taýdanam eýem uruş başlanýar. Demek hem yer kaşa bolmaly. Bütün dünýä bolaşmaly. Onun siýasatçylary mene şu taýdany hökmere baglanýan dowam etmeli bolupdy. Ýene de dolaryp gelsek, şu NATO meselesi var. Finlandiýa ýam girdi NATO ýararlygyna ýa azalygyna. Şoň üçin olaryň serhedini doly ýapdylar.
bir yankı Baltika dengizinin içem şumahı Finlandiýa yankı uğruyor, oşun bilen bir hatarda yankı deniz güýçlerim bar, Şwediýa yankam bar şoň üçin. Şwediýa bir kabul ederli diýdi ýa kabul etmeli diýdi. Garşy duran ine ýeke NATO ýarany olup ýemedi Türkiýe. Onun bahanasy bir adam ýa iki adamyny Kur'an-ı Kerim'i ýakdy diýip şoň üçin bütün ýurdu bir gowragy goýup bilmez diýen düşünje bar da. Sen aşalym Erdoğan'ın özüne peýda göldäp ol bir söwdegar adam edip görkezýärde özüni siýasatda. Şunu berseňiz biz şoňa razy bolýar, bermeseňiz razy bolardyk diýip Putinim şeýdip oýnap otur, ýenenim beýlekinim ýöne bagşlan bol dünýä siýasatyny bazarkom bolup ýaşap bolana bir gezek utursun, iki gezek söwda ederdi, üçüncü gezek utulmaly bolsun. Şoňa getirip durda oň ýagdaý. Aýtdylar o Erdoğan mena ursat berýän ýene ýalet şu NATO ýaralygyny Şwediýaň girme. Parlamentoň ursat berjek, bereni haçan bolma, haçan kabul edilme. Muňa da irka bolup NATO ýaralygy ýa-da Şwediýa garaşyp biljek gel. Ana uruş gapysyna dur. Ursat geýjek öne yani samolyotlarynyň gämilerini şol Baltikada provokasiýa üçin gatnadyp ýa uçurup bir zatdan odu uruşu tutuşturmak üçin. Şoň üçin ana Şwediýadan gün Amerika bilen şertname baglaşy. Yani iki döwlet biri kömek etmeli harby tarapdan. NATO ýaralygy gerekende. Sebäp dünýäniň en güýçli döwletini Amerika bolupdy ýara tarapdan. Erte bugün şolaň ýaragy gelse, onuň Putin niraya kime haýbat atarka. Şular ýaly ýagdaý bolup dur dünýäde. Ýurtdaşlar men sizler şunu gysgaça görnüşde de barda düşünürip aýdaýyn nädim. Näme üçin Ukrainada şular ýaly ýagdaý, näme üçin dünýäde şular ýaly ýagdaý, näme bolup geçýär, näme üçin şuň kunaçal Ukraina halky söwüşde ýeňiş gazanyp bilmedi. Bu haçan gotarar bu uruş? Şu soralar ýüze çykyp dur. Eger mümkin bolsa şu gurruny ýene bir gezekde dowam etdirir. Ýöne iki tarap barlyşykly uruşşawy görnüp dur. Hiç kime bir jinnek ýalygy bolsa ýeňillik berjekler. Ya ýa-da gaýtmyş ýok. Sebäp gördüler bütün dünýä Putiniň ähtiýallygyny ýa Orsiýadyň. Şol 94-nji ýylda baglaşan şertnamany bir bozdular. SSR ýykylyny hemme döwletler şuň kuň duran serhedine galmaly. Hiç kim pretenziýa bir bildirmeler territorial narazyçylyk diýilen ikinji punkty bozdular. Eger Ukrainany bozýan bolsa ertigel Türkmenistanyň bozarda olur ýa Özbegistan ýa Gazagystan ýa Zhirnovskaga kadawa edip otydylar. Ol bizinki bolmaly, Orslar otaýdan Gazaga berdi, Gazaklar otaýdan bir kanun gelip ýaşap başlatdy. O aňyrsyn seretseň hemme şu ýerler ata-baba Gazaklanky. Ya Uýgurlanky, ya musulman milletlenki. Şuň kun dünýede bolup geçýän zatlar, gysgaça aýtsak şu zatlardan ibaret ýurtdaşlar, bilip goýun, özüňize gerek netijeni çykaryň. Şonu informasiýa hökmüne ýetireýin edim. Bolýa, onu 40 minuda ýetip barýar. Sag oturuň, hemmeňize sağlyk.